Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matematykatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň ornatary, Birleşen Milletler Guramasynyň Ženewadaky idarasynyň baş direktori Tatyana Valovaya bilen duşdy. Mihman duşmagy döredilen mümkinçiligi üçin hoşallyk bildirip, Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk nasip edilýäri we gatnaşmagynyň özü üçin uly hormatdygyny belledi. Hemde pursatdan peýdaranyp, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň Gahrman Arkadagymyza we hormat prezidentine iýeren mehirli salamly getirdi. Gahrman Arkadagymyz halkara paragatçylyk we ynançmak ýylyna, halkara bitaraplyk gününe hemde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygyna başlandan halkara forumuna gatnaşan üçin mihmana minnetdarlyk bildirdi. Şeýlegem Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretaryna mehirli salamly we iňgo arzuwlaryny beýan etdi. Duşun barşyna bellenşäli Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilen we paragatçylyk hemde ynançmagy puturlandyrmagyň mühim guraly bolup hyzmat edýän hemişelik bitaraplyk syýasatyny ýygyderli durumça geçirýär. Halkara paragatçylyk we ynançmak ýyldyrıp ýylan edilen şu ýylda bolsa, ýurdumyzyň bitaraplygynyň 30 ýyllygy giňden bellenilýär. Şunun bilen baglanykda bu wakam nasibetde geçirijek forumyň halkara gün tertibiniň durnukly üçin we insanperwer hyzmatdaşlygyň mühim meselelerini ara alyp maslahatlaşmak üçin netijeli meýdança boljakdygy bellenildi. Mihman Türkmenistanyň sebitde paragatçylyk we durnukly üçin puturlandyrmagy goşýan goşandyny bellep, Birleşen Milletler Guramasynyň wekili hökümine büýük halkara forumyň ýokary guramaçlyk derejesine geçirilmek üçin ähli tagallalary etjekdigini aýtdy. Duşun ahyryna Gahrman Arkadagymyz hemde Birleşen Milletler Guramasynyň Ženewadaky idarasynyň baş direktori Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde puturlandyryljakdygyna ynam bildirip, birik-birige iňgo arzuwlaryny beýan etdiler. Gahrman Arkadagymyz bilen bolan duşdan soňra mihman habarçylamada şeýle gurun berdi. Meniň türkmen halkynyň milli lideri bilen doşşugym boldy. Men Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy baradaky taryhy kararnamanyň kabul edilmegi hemde ýurdun beýtaraplygynyň 30 ýyllyk şany seneti bilen gutladym. Türkmenistany we onuň halkyny üstünlük rowaşyk hemde gülläp ötüş arzu etdim. Bize doşşugymyzda Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň hyzmatdaşlygynyň wajyp ugurlaryny şol sana Ženewa meýdançasyna anyp barýan tassamalary ara alyp maslahatlaşdyk. Bize şu sebepde we umuman dünýäde paragatçylyk hemde durnuklylygy saklamak ugrunda Türkmenistanyň goşýan uly goşandy barada hem gurrun etdik. Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatda ýerleşýän Merkezi Aziýada öňüň alyş diplomatiýasy boýunça merkeziniň alp barýan ýeşlerini belläp geçdik. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň şu ýylyň tomsyna Abada milli syýahatçylyk zolugyny geçirilen deňde çykylgasy bolmadyk öz barýan ýurtlaryň möhüm uly halkara maksadyna gatnaşmak hemde onuň ähmiýeti dogrusyna aýtdyk. Hyzmatdaşlygy geljekde hasam ösürmäge değişli köp sanly pikirler barada gurrun etdik. Men geçen 30 ýylyň çylşyrymly döwürlerde Türkmenistanyň saýlan ýolunyň dogry ýol bolanyny anatasym gelýär. Hemişelik beýtarap ýurt bolmak ören möhümdir. Munyň özi bir tarapdan Türkmenistanyň raýatlaryna paragatçylykly, ýygyderli durmuş ykdysady ösüşi gazanmagyň hemme zatdan iler tutulýan ugur bolup durýanlygyna göz ýetirmäge mümkinçilik berýär. Belki bir tarapdan bolsa ýurt köp möçürde araçylyk hyzmatlaryny ýerine ýetirýär. Dawaly meseleniň paragatçylykly ýollar arkaly çözülmegi üçin tekliplerini hödürleýär. Bu bolsa ören wajypdyr. Köp sag bolun. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matematykatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz ýurdumyzda sapar bilen gelen Ýewropada gowpçylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Feridun Sinirloglu bilen duşdy. Mihman duşmagy döredilen mümkinçiligi üçin hoşallyk bildirip, Türkmenistanyň bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygy nasip edilýärlere gatnaşmagyň özü üçin uly hormatdygyny belledi. Şeýlekim Ýewropada gowpçylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Gahrman Arkadagymyzy bir şanly sene bilen tüýsürekden gutlap, bitaraplyk ýyllarynyň Türkmenistan tarapyndan paragatçylygy ilerletmek boýunça uly işleriň bitirilenini belledi. Gahrman Arkadagymyz Ýewropada gowpçylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretaryny mehirli bereklep, halkara paragatçylyk we anaşmak ile, halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibeti geçirilen halkara forumy ählimum paragatçylygy durnukly üçin üpçün etmek hemde insanperwerlik ýaly ugurlarda hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşmak üçin ýokary derejeli mühim syýasy esas hökümine garalýanyny aýtdy. Bellenşäli Türkmenistan sebitde we dünýäde paragatçylyk hemde durnukly üçin üpçün etmek üçin halkara giňişligine işin hyzmatdaşlygyň tarapdary bolup çykýar. Bu ýurda ýurdumyz Ýewropada gowpçylyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çäýäklaryny tagallalary utgaşdyrmagy aýratyn üns berýär.
Şoň bilen baglanykda häzirki wagtda Türkmenistan bilen Gurmanyň arasynda gatnaşyklaryň netijeli häýeti bellenildi. Duşun ahyryna gahrman arkadağımız hemde Ýewropa Dowlatçylyk we Hyzmatdaşlyk Guramatynyň baş sekretary Birik Berege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Gahrman arkadağımız bilen bolan duşdan soňra bilen mertebeli mehman habarçylarymyza şeýle görünmerdi. Häzirki uly bayramçylyk günlerini wagt tap kabul eden üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy tüý sürekden hoşalyk bildirdim. Men Aşgabatda bolmak bilen özüm bagtly duýan. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy bilen geçirilen duşumyzda da bular barada aýratyn billep geçdim. Hemde Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 30 ýyllyk şany senesi bilen tüý sürekden gutlap, iň pek arzuwlamy beýan etdim. Duşumyzda biz öýdary gatnaşyklaryňdan häzirki ýagdaýlar barada durup geçdik we gatnaşyklary geljekde has ösdürmäge degişli meseleler boýunça pikir alşdyk. Türkmenistanyň bir taraplarynyň tewit we dünýä meçherine uly ähmetli syýasy ýörelge bolup durýanyny belledim. Şol ýörelgere eýrip Türkmenistanyň halkary derejesinde bilen tepkitlere getenligini hemde uly üstünlikleri gazananyny aýtdym. Şoň görä Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 30 ýyllyk senesi gutlanmagy münasipdir. Ýene de bir gedekdi Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 30 ýyllyk şany senesiniň giňden bellenýän uly toýu bilen tüý sürekden gutlaýan. Sag bolan. Soňra gahrman arkadagymyz Koreýa Respublikasynyň bütün dünýä innovasiýalary öwreniş institutynyň başlygy Kim Jin-pyo bilen duşdy. Mehman duşmagy döredilen mümkinçilik hemde Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 30 ýyllyk münasibeti geçirilýän foruma gatnaşmagy çakylyk üçin hoşalyk bildirip, gahrman arkadagymdy hormatly prezidentimiz we ähli türkmen halkyny bir şany senem münasibetli tüý sürekden gutlady. Gahrman arkadagymyz mehmany gadymy we mehmansyör türkmen töproguna kabul etmäge şatlygyny aýdyp, paýtagtymyzda geçirijek halkara forumyň pikirleri we garaýşlary giňden ara alyp maslahatlaşmaga, häzirki döwrüň meselelerini çözgütlerini we usullaryny işläp taýýarlamaga gönükdirilen bilelikdäki strategik kararlary kabul etmäge mümkinçilik döretjekdigine anan bildirdi. Ýurtlarymyz iki taraply derejede şeýlegem Birleşen Milletler Guramasyny awraýlyk halkary guramalaryň we Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy Hyzmatdaşlyk forumynyň çäklaryny ýakyn hyzmatdaşlyk alyp barýarlar. Gahrman arkadagymyz mehmana Koreýa Respublikasynyň parlamentiniň ýolbaşçy bolup işlän döwründe Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk ösdürmäge uly goşant-goşanyny belläp, Türkmen Koreýa gatnaşyklaryny powturandyrmak oruna edýän ähli işler üçin minnetdarlyk bildirdi. Duşun ahyryna gahrman arkadagymyz we Koreýa Respublikasynyň bütün dünýä innovasiýalary öwreniş institutynyň başlygy bugünkü duşuň ýurtlarymyň arasyndaky iki taraplaryň gatnaşyklary Türkmen we Koreýa halklarynyň bähwidini mundan meýlek ösdürmäge ýardam berjekdigini anan bildirip, Birik Berege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Gahrman arkadagymyz bilen bolan duşdan soňra mehman habarçylarymyza şeýle görünmerdi. Men Koreýadan Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 30 ýyllyk şanly bayramyny gutlamaga geldim. Bugün Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy bilen duşumyz boldy. Şu bayramçylyk günlerinde duşmagy wagt tap kabul eden üçin men gahrman arkadagy tüý sürekden hoşalyk bildirýän. Men Türkmen halkynyň milli liderini Türkmenistanyň bir taraplarynyň 30 ýyllyk şanly senesi bilen gutladym. Şeýlekem men Türkmenistanyň soňur hormatlanýan prezidentini bir bayramçylyk bilen gutlaýan. Biziň netijeli duşumyz boldy. Biz örenmeýän meseleler boýunça pikir alşdyk. 30 ýylyň dowamynda Türkmenistan paragatçylygyň, asudalygyň we anançmagyň esasy şan hökümine özüni bütün dünýä arenasynda tanatdy. Biziň hemmämiz bilýäs, Türkmenistanyň başlangyjy bilen şu 2025-nji ýyl halkara paragatçylyk we anançmak geldirilip ýylan edildi. Şonuň bilen baglykda biz bu ýylyň ähmiýeti we geçirilen şeýleler barada gurrun etdik. Şeýlekem men Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 30 ýyllyk şany senesi münasibetli Aşgabatda geçirijek halkara masagada gatnaşmaga mümkinçilik döredilip berilen çakylyk üçin köp sag bolsun aýdýan. Sag bolan.